Bir tofor akmak nadanlar her yol hile mekirlikle bilen bizim halkımızın öwüne päskel döretjek boldy. Bize dost deyip berelli de. Ola öz halkının güýjüne ananmaýardy. Ola bu halkı yakmaly, otlamaly diýdi. Bulardan hiç zat çykmaýar diýdi. Bu halk bilen hiç zat edip bolmaýar diýdi. Bu halk çüýren diýdi. Ey nadan akmak kalmıra sen yanındaky nadan binamysa olar Türkmen halkyn öldürmeli, kılmaly, otlamaly diýdi. Ýöne senem gel. Şoňa düşünmeýän bolsaň näetdirip aýrmalygyn barın bar. Psihologyň ýanyna barın. Ona Abasnov'un naushni yolu var. Şonu bilmeýän bolsaň bar gitdi öwre. O ýanyndaky aýt agdyna vuruşam halky otlamak gerekkä diýdi. Bu halk ol akmaklar aýdyşýany gorkagym däl.